dostcan nesip etsin täzece ulug. Tüveleme ellerine gelişýär. Ýöne biraz ýuwaş türseň bolmazmy? Saňa öýde hossarlaryň garaşýar. Türkmen ogly eýer alman atalmaz. Şahadatname ýöne ýere okulmaz. 5 minut ir varmak bagta atarmaz. Saňa öýde hossarlaryň garaşýar. Sowgat etdi kakaň maňlay derinden. Yeňil durmuş o sowurýar deminden. Deň bolma, şol ulug geçsin deňinden. Saňa öýde hossarlaryň garaşýar. Kepillik ýok muňa bolsa-da demir. Döwler-de gelse Allahdan emir. Peteltiligiňi yanmasyn ömür. Saňa öýde hossarlaryň garaşýar. Äsgermejek bolýan ýol gözegçini. Ol seniň saglygyňa göterýär çini. Ulan bolsaň häzir diňleki çini. Saňa öýde hossarlaryň garaşýar. İrek çıkaýarlar howlugyan bolsaň. Şonu öz wagtyna barardyň onsoň. Birden teker çyksa nädersiň sen soň. Saňa öýde hossarlaryň garaşýar. Yamanlyk däl, düşünýäne sözümi. Aş dälde alňasan duşar ölümi. Sag salamat bakmak üçin ýüzüňe. Saňa öýde hossarlaryň garaşýar.